Bülbül Avezova. Yine mehribanlar. Bu kursdaşlar hezledi motivlar ha. Krasivo прическа а-ля Париж. Bülbül hoş geldin da şoğuza. Berekallah. От тебе. От тебе. Hemran sayesinde bilmiyorum. Yine mehribanlar, mehri hodjun oyuna geldik var. İyi in hakim var bizde. Bülbül Avezova. Öň Arazova indi Avezova. Bülbül hoş geldin da şoğuza. Sağ ol kurtaş, sağ ol minnettar. Spasiba Mehrican kurtaşım. 5 yıl bir partada oturup okuduk ikimiz. Hemra da kurtaşım hem doğanım. Hormat ettiniz, sayılar ettiniz Allah'can. Toyunuzdan aytın edenlerine. Daşoğlu elden iyem düşünükler. Aha. Sayırlığın nemeti simbolu daşoğlu. Şoň üçin bırakkanlar kän bolsun, toýlaňyzam kän bolsun, başgalar awat bolsun, çağçyklar boljan, sag bolsun. Elmydam o toýlugynlarda da uşar. Spasiba Bülbül. Mara, nekik bolsa. Afiş. Hemran kardeşlerim de gördüm. Bilmecan taşağızda hoş gördük. O çocuklar kendisine minnettar. Spasiba. Marada Sana toyu minnettar. var. Aşağıda toyu var. Aşağıda var. Aha. Bizden görmek için aşağıda. Aşkada da var tamam. Mara da var tamam. Naitna var tamam. Berekallah. Nekik bolsa. Hemen salam mehribanlar, nähili ýagdaýlaryňyz. Görüşüňiz ýaly biziň keypimiz gowy, Allah jana döneýin haýra başladyk. Biziň sanymyz köp belli. Ejemem öz ýanymyza allyk. Eje başlangyjy bolsun, dowamy uzak bolsun. Gowy kileler berip, gowy stroýnyja bolla nesip bolsa. İzertir tormasın o ne yörelýän bir gawaýar. Kuna yöredi son kunlar eşik serşin ýaly bolmasyn. Karaşçylar ýaly mehribanlarym. Kliýiň bölejigini siz bilen paýlaşdym. Eje gördüm kommentarlar okudyňmy? Şeýle bir gowurpdyrlar, her kimiň ýadyna kiçiligi düşüpdir. Ana şol esasynda da şu kliýi janlanyrdyk. Öňkü biz kiçikak goňşularymyza madatlanıp durmaýyn. Her kim birak-birakdan zat sorardylar. Hiç hili geňem däli, ýa-da törşük ýokdy. Bir goňşu beýle goňşuň çagasyna käýese de ýaşap başalsa da hiç bir eje şoňa şey urduň etdiň diýip urştöwüş ýokdy. Garaz gowlukdy, sadalykdy. Şolary gözüňe tutup şu kliýi janlanyrdyk. Aýdymam tüýs ýerine düşürdik. Kliýiň aýdymy size bölejigini paýlaşypdym. Eýem näçe wagtdan paýlaşyp gelýän gelin boldum. Başına gördüňiz haladyňyz. Nesip bolsa ertirem dowamyny görürsiňiz, dol kliýi görürsiňiz. Hökmen göňüňize ýarajagyna ynanýan. Ýene de bir aýda düşünmeliyim. Selim şuna çardenanlardan soňky birinji kliýim şu hawa naçardenanlarym çykaranma kaý boldy. Ondan soň skatekamyň kliýi oňmady, onu goýup bolsun etdim de şondan soň birinji kliýim şu. Esin naşlar ýaljak gowy bir ideýaljarat edellip, şu kliýi etdik. Nesip bolsa ertir görürsiňiz, göňüňize ýarar diýip umyt edýän. Elmydam siziň amalaňyz. Elmydam siziň amalaňyz siz üçin gowdan gowy ideýalary, ýaşyklarymyzy ýatladýan ideýalar, şeýle de durmuşy wakalardan bolup geçýän ideýalar gözüňe tutup işler, galberse de hemme ideýam ejemjan tap berýär. Sag bolmam. Şu ideýanyň ýadyma salanyň üçin kliýi alyp beren sergada sag bolsun aýdýan diýişimdenim gowy edip alyp berdi. Men kaprizlaryma çydap şeýle de ejem bolup düşen Amanul Halipa aýratyn sag bolsun aýdýan. Amanul Halipa bilen bar eje toýda bolsam hem gaty ýeňil aňsat geçirýär toýy. Bilem ok sözüme malşya ikimiz garaz gowy şeýleden. Şolar ýaly. Şolar ýaly mehribanlar, hemmeňize sag bolsun aýdýan. Nesip bolsa mundan soňam dowamy kän bolar işimiziň inşallah. Bolya garaşsana. Yiradır. Selamun aleyküm doğan. Doğan konuşma yine sürsene. Kaygına. Niye ardan ortada oluyor? Yüzün kaygılı görünüyor hele. İyilik mi? İyi derley. Başıma bela oldular izedik. Hele yani orası yağdığını yaksıdır da kovluk bile de desene ona. Bir de kaydım kurşun sok ondan sonra gelir ol ya. Ne mal öyle yani? Öyle ponları mon ediyor. Öyle yakın günde it pişik. Onda yağdayım kıynağım. Kıyın ne lo? Ağır. Niye düşünürcüm eminim? Hani geçtim bu yolu. Keliyeleri işte düşündürüp polana. Arada öyle dakika dedim. Gel ağda verici olup şu zanneye yazkan. Dakikallıydım.
Dakıp bolança tatayırışadık da. Dost, oğlanok, buğlanok, dingi gımmat kuruluş materialının ağzını tutuyor oğlu. Hamala var bilemok, pul var men ara, demanımda tapılayan olup duru. Oğlum ara beynisine ekonom dinen söylüyor o. Beyni sana dursun ne? Nime gan ne o oğlum, mitsin ne o ekonomi? Aytmam. O şöyle dedim ha. Hayırlaşmalı mı? Yok. Onların o var ya. Başka alatçalın o. O şöyle dedim hadi. Akkaya. Hem adına maşotaydı, hem adına arvan. Ekonomisi şotaydı dönem olaymasa kırdiydim mi? Kaya sürdü onu ne? Hemen başmayla yapıyordun hemen. Mesele değil. Biz taksistler adama yakışık etmen kovur ya. Ama son cümle ne hemen çıktı? Sağ versin de. Bunu akkaya soruyan şiiril etersin ağam. En akkaya. Sağcı olaydı o. Bak Ömrün bu. oruna. Guloma deyincelara indirdi den yanarı. Ağam. Ho. Akkaya. Senin bakıyordum. Hay böyle pasiba. Tamam. Türlü yetip bile akıllı deyip fikir edecek adam. Var şu an yazanlar. Ha sen o değil mi? Ben şolarım değil. Ha o şeyden ha. Şartlık sen ne fikir edeceksin? Dinarlar yiğitlerden güçlü mü? Akıl oyuncu, bilim oyuncu. Bu doğru göçüm etmekte. Erkeği yani peleyi erkek yoldan çıkar yani peleyi. Bar eyyam bu boynalık ne bile. Eyyam. Ha erkek diyen yok mu? Hani yiğitler. Ne mehriban dostum, täze aydym ýakynda gelýär. Aydymyň ady talaba laýyk. Elbetde bidem şoňa laýyk boljak bolýas. Ana goýberende Miki studiýa. Vay korktum ne? Korkak boldum lan ben. Korkak boldum lan. Hemen salamak. Şu an takan çağı. Alkış toy mekana toya geldik. Toy mekana yiyip gelen bunu girme. Kam daşında buradan gavat geldi. Adına maytlar bile mi? Aynı kız olurken Allah razı olsun. Ahmet'in falan adında bu toyda hakan coşatın ya kana soğuk tereniydi. Masih narattım. Bula bırıla. Ne var herhalde? Ne bileyim çemçem. Can sağ ne? Neticede toylarım sağmanca tavalı. Şunları alayım 3 toplardan. Soğuklarım yaptırdım beğendirdim. Can sağ